ذلك الذي يبشر الله عباده الذين آمنوا وعملوا الصالحات قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى ومن يقترف حسنة نزد له فيها حسنا إن الله غفور شكور. Şol ulu nygmat we ulu fazl we kerem Allah tebarek we taalaň öz bendelerine boşluk beren zatydyr. Allah tebarek we taalaňyň has bendeleri ol toğra adamlardyr ki iman getirip salih emellerini kesmetipdiler. Ey Muhammed, sen ayt, men sizden etýän tebliğime ejro muzdakry dilemýär. Meger garyndaşlarga muhabbetni istýär. We her kim bir ýaxşy işi anjam berse, şoň ejri we sogabyny ziyade eder. Tahqiq Allah tebarek ve taala gafurdur, mağfiret eder ve şakurdur. Azajyk ýaxşy amala köplerçe sogap berer. Em yekulun iftara alallahi keziba فإن يشأ الله يختم على قلبك ويمحو الله الباطل ويحق الحق بكلماته إنه عليم بذات الصدور. Aya Mekkeň müşrikleri aýtýarlarmy, Muhammed Hudaýa ýalany nisbet berýär diýip. Pes eger Huda istesedi, sen galbyňy möhür urardy. Ve Allah tebarek ve taala batıl zat ýok edip aradan aýrar we hakny sabit eder özüniň sözü bilen. Tahqiq Allah tebarek ve taala sizin galbyňyzdäki zatlary, esrarlary bilýändir. وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات ويعلم ما تفعلون. والله تبارك وتعالى'dır öz bendelerinden tövbany kabul etýän we günälerinden geçip afw etýän we sizin etýän amallaryňyzy bilýändir. ويستجيب الذين آمنوا وعملوا الصالحات ويزيدهم من فضله والكافرون لهم عذاب شديد. والله tebarek ve taala iman getirip salih amallarını kesbeden adamların dogasyny kabul eder. Ve şolara özüniň fazl we kereminden ziyada ata eder. O kafirler üçün nihayetde güýçli azap bardyr. وَلَوْ بَسَطَ اللَّهُ الرِّزْقَ لِعِبَادِهِ لَبَغَوْا فِي الْأَرْضِ وَلَكِنْ يُنَزِّلُ بِقَدَرٍ مَا يَشَاءُ إِنَّهُ بِعِبَادِهِ خَبِيرٌ بَصِيرٌ. Ve eger Allah tebarek ve taala öz bendelerinin hemmesine rızgını bol etse, onda yer yüzünde toğyan edip fesat vücuda getirerler. Walakin rızgını özünün halan bendelerine halan miktarınca nazil eder. Tahqiq Allah tebarek ve taala öz bendelerine agahdır ve görýändir. وَهُوَ الَّذِي يُنَزِّلُ الْغَيْثَ مِنْ بَعْدِ مَا قَنَطُوا وَيَنْشُرُ رَحْمَتَهُ وَهُوَ الْوَلِيُّ الْحَمِيدُ. Ve Allah tebarek ve taaladır adamlar naumit bolandan soň ýagyn ýagdyryp rahmetini ýaýratýan, we şoldur bendeleriniň maliki we işlerini gerden çekýän hem de senaga şaýysta we laýyk zatdyr. وَمِنْ آيَاتِهِ خَلْقُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَمَا بَثَّ فِيهِمَا مِنْ دَابَّةٍ وَهُوَ عَلَى جَمْعِهِمْ إِذَا يَشَاءُ قَدِيرٌ. Ve Allah tebarek ve taalaň ulu gudratyna delalet etýän nişanalardandyr. Asmanlary we ýerini halk edip wujuda getirmegi we yer we asmanlarda heýwanlardan yaratmagy şu işlerini başarýan Allah kıyamatda şolary direldip bir ýaňa jem etmäge qadir we başarýandyr. وَمَا أَصَابَكُم مِّن مُّصِيبَةٍ فَبِمَا كَسَبَتْ أَيْدِيكُمْ
ويعفو عن كثير. وسizlere her no musibet o afet yetişse, sizin öz eliniz bilen kesbeden teleki işleriniz sebäplidir. Ve Allah tebarek ve taala köfetini afwetýändir. وما أنتم بمعجزين في الأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. وثذ ey müşrikler, yerde Hudaýy etjek işinden alyp galyp bilmersiňiz, o Hudaýyň emrinden gaçyp gutulýan däldirsiniz.